Hoş geldin. Näme hyzmat? Biz susadyk. Bize su bereýiň-de. Su bar, emma içiňde däl. Diňe saňa su bar. Dostuna verilmez su maňa da gerek gel. Hoş geldin. Hormatly mehmanlyk bolan. İkimizden mi? Elbette ikiňizden. O ýerde siz wepaly dostuňyzy suud etdiňiz. Bu ýere alalaşygyň, dostlugyň, agzybirligiň mekany. Ece? Kaka? Ece, kaka! Kaka diýeli. Ece, kaka! Ece, kaka! Ece, kaka gelli! Ece, o gelli! Men dostum, men arzuwum gelli! Gelli! Yağmurcan. Gelli, o gelli! Yağmur Kaka dur. gelli! Dur. O gelli! Dur. Köşe soğuk. Dostum gelli! Rahatlan. Demin dursa oğlum, haydi oğlum. Ece! Näme ol Kaka. Yağmurcan? Köşe. Kim ya? Sana çinin aşa tolgunmak bolan ağacan oğlum. Köşe. Yürüyün şikesi beterleşer. Köşe oğlum. Sana aşa tolgunmak beğenmek bolan ağacan oğlum. Demin dursa oğlum. Oy. Köşe oğlum. Ece. Köşe. Kaka! Oy. Men sizden bir de sorusum bolýarmy? Soru. Aydı oğlum aydı. Beni tolgunmasan bolýar. Ay. Men ağlaby saklasam bolýarmy? Elmydama o men düşme ýer ýa. Yağmurcan sen bilýäňe biz sen nähil gorak gedýänmidi? Yürüyün şeýle wagty sana it saklamak kyn düşer jan oğlum. Ece şu urunlar näme ýer? Ondan at berjek gelýäňde. Oğlum. Köşüşten oğlum. Yağmurcan jan oğlum. Kaka, maňa diňe bir it gerek gel. Dost isleýär. Men ýeke,
Siz işe diýip çykyp gitýäňiz. Men bolsam dama öýde içim hümledi otyr. Derdim paýlaşmaga. İllen kiýaly. Jigimem ýok. Oğlum, sabır et. Biz sen arzugularyňy inkar edemzok. Diýmek o wagt hiçem gelmez. Sebäbi siz maňa ynanaňyz. Bol ya oğlum. Men razy. Ýöne men bir şertim bar. Çynyňmy kaka? Näme şert? Sen ilki bilen alawaýlar hakynda ähli zady öwrenmeli bolarsyň. Taryhyny, häsiýetini, nädip terbiýe bermeli. Soň synagdan geçersiň. Eger synagdan geçseň, alawaý senki bolar. Söz berýärmi kaka? Söz berýär. Ýöne, senem biziň aýdanlamyzy ýerine ýetirjeňe söz ber. Söz berýän. Men şu alawa üçin hemme zada taýýar. Berekella oğlum, berekella. Gucugum, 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 yürü ýaşaly gün ýaşmaka. Nerdesin? Gucugum. Ha, sen oýnadan bolýarmy? Ha, gördün nirede ekeniň, ha? Hani, gel bäri. Gel, gel. Hani, hop. Gucugum. Git berden. Git berden niye? Senem çukura kaçaymy? Git diyen. Git. Git gelme. Eşdeğen mi?
Sana diyen. Git. Git. Git diyen mi sana? Bu ne ettin oğlum? Ha? Men sana aytdım ha git şu yerden deyip. Men kösenen maz gördün mü? Bizim berdediğimiz öyümüzde kim haber verir? İlli bizim bağır umudumuz sokar kulağa aldı mı? Oğlum eşekliğin etmen öyle varsa ne yakşı? Bolmasa da oturarsın sukurda tehtap yansalar. Hani beyde oturma Ali. Bol çukurdan çıkmağa sinen sali. Hey! Hey hey hey! Kömek edin! Kömek edin! Ata, hargulun ýöködi gelýär. Ýöködi gelýän. Geliyor Hoňa diye ýöködi geliyor. gelýär. Entegem gelen ok diye gün yaştı. Öňbeydi piç kaçan eglenen okdy. Hakasyna habar edýsekmi? Wah, o çağa ne molluka. Bar oğlum, goňsular aýt. Derewç gazlaryň gözlegini çykaryň. Bar ýet oğlum. Dor ata. Muny agyna git. Orata. Hani durla? Yoksa da sen men ýeke oýma jok köp çukura ökün bolaymy? Sen hakyky dost. Özüňem wepaly dost. Oý sen adyň wepaly bolsun. Ajdar! Ajdar, nerdesin? Ajdar! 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 Ajdar, nerdesin? Ajdar oğlum! Ajdar! İşteňmi? Nerdesin oğlum? Ajdar! Biz derdi! Biz derdi! Bizi taptılar! Taptılar! Ajdar! Gücücüm! Neredesin? Ajdar! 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 Hani durun. Bağır ya Allah. Bir ses gelen yal bolly. Biz derdi! Adamlar! Siz Gulmatar taraftan geliyen yalı. Yürün şu tarafa gidelim. Yürün. Biz derdi! Taptık. Berdekenler. Taptılar! Ajdar! Diline Bekirak'tan. Wepalim sen garaş. Yüpü biline Bekirak dangın oğlum. Dandın mı? Ova! Hani Bekirak yap sonra. Çekin! Terzap bol yıkılayım oğlum. Hani çekin oğlanlar. Terzap bolun oğlanlar. Bekirak yapış oğlum. Kayımrak çekin. Bekirak çek. Hani biriniz iti elinden alın.
elin beni. Ana vallahi. Hay bereket. Rehmine yardım oğlum. Begli, Esselamu aleyküm. ve aleykümselam. Gelinim sağman. Ar mı? Var bunu. Yağmurcan, eger tayyar bolsaň, mene sowallarymy berip başlaýberjek. Näme sebäpden biziň halkymyz üçin alawaýlar aýratyn mukaddes bolup durýar? Alawaýlar biziň halkymyzyň ýüregine ornaşan mukaddes janlardyr. Olar gorukçy, dost, hatda maşgalanyň bir agzasy hökmünde kabul edilýär. Halkymyz asyrlar boýy alawaýlar öz mallaryny goramak, öýe ojaklaryny howplardan halas etmek üçin ýetişdiripdir. Tolgun moglum, arkaýyn jogap berber. Bolýa kaka. Eger şeýle bolýan bolsa, olaň aýratynlygy nämedir? Näme üçin olar dünýäň beýlik tohumytlerinden tapawutly hazaplanýar? Alawaýlaryň beden guruluşy güýçli, berk häsiýetli. Olar akylly we ören çalt karara gelip bilýärler. Olar öz maşgalasyna we özüne ynanylan emläge wepallyk görkezýärler. Olar çydamly hem sabyrly bolýarlar. Şeýle-de olaryň özüne mahsus taryhy bar. Türkmenler üçin alawaýlary ýetişdirmek diňe bir ýygy däl, eýsem sünnet hasaplanýar. Her alawaýyň öz nesil taryhy bar. Her bir nesil täze güýç, görk bilen tapawutlanýar. Alawaýlar howpuna awanýan näp duýýarlar. Alawaýlaryň duýgurlugy güýçli bolýar. Olar adamyň hereketlerinden we ýüz geçiminden duýup bilýärler. Dogry aýdýan oğlum. Ýör. Beýle alawaýlarym görmäge gidelim. Berekella. Yağmur, alawaýlarymyz göwnüňe ýaradymy? Hawa sag bolun, taňry ýalkasyna. Bolýa. Bolýa begli. Bolýa. Bilgideli. Bolýa, Nefik bolsa ýol görşür. Tagaman mı? Bolýa. Gel Sag bolun. durun. Bolýa. Ýör oğlum. Uy. Ýoksa da Yağmurcan. Sehel wagtyň içinde munça maglumaty nerden öwrendin? Kaka, men sana bu sırrı öýde açyp görkezjek. Kakasy, Ha. ine taýin etdim. Ay tuveleme. Bolýarmy? Oňarpsyň. Ha, bolýar. Bolýa. Bolýar. Al oğlum. Al ata. Berekella oğlum. Ar oğlum.
Aqtyjaklamyň hemmesine aýt, öz alabaýlaryny alyp meň ýanyma gelsin. Bar oglum. Bar ata. Ajdar, Pelin, atam alabaylaňyz alyp hemmäňize gelin diýe. Gurulma gelin, tagamany ördüňizmi? Tugeleme geldiňizmi? Hani gelin bolsaňyz duruň şu ýerde. Bize geldik. Hani bu şiir walam nirede? Ata bin berdi. Gel oğlum gel. Balalam. Yadyňyza saklaň. Biziň neberemiz nesil alabaýtlaryny ýetirip gelipdirler. Bizim şonu dowam edýär. Eger siz öz alabaýtlaryňyzy wepaly dost hasap etseňiz, olar size iki hesse dost bor. Ata alaba süjüwesem bolamy. Balam, şoğlanlar alabaýyna näme berse, senem şonu berber, bolýarmy? Bolýa ata. Onu näme? Öz dämide ýerip siziň alabaýtlaryňyza atda kalyň. Hanazdar, başyny sen masla. Öz alabaýyna näme atdakjak? Wepallakjak. Näme üçin wepaly? Men şol çukura gaçan günüm meni iki oýmajak bolup özüni çukuraklady. Tä çukurdan çykýança men ýanymda boldy. Men şonu oň gözlerini maňa bolan duýgu dostlugyny gördüm. Şo günden başlap men onu wepal dost hasap etdim. Berekella oğlum, berekella. Al, alabaýyňa dak oğlum. Ata ben aýtjak. Aýtgan oğlum. Ben itimiň adyra Aqştakjak. Näme üçin akyş takja oğlum? Sebäbi kömek etdi. Elbedam kömek etdi. Ay berekella, berekella. Al alabaýyňa dak oğlum. Al, berekella. Kaka, Ece, Gahrman arkadamyzyň Türkmen alabaýy atly kitabyna Türkmen alabaýlar hakynda ähli maglumatlar bar. Ne bolsa? Inemeň sırrym. Kaka, Ece, Gahrman arkadamyzyň aýdyşy ýaly. Türkmen alabaýtları biziň geçmişimizdir. Şugunmizdir, geljegimizdir. Men bu mirasyň ösmek üçin elimde bar netjekdigime söz berýän. Biz sana ananyas oğlum. Biz sana guwanyas balam. Balalam. Yadyňyza saklaň. Türkmen alabaýtlarynyň ösüşi 5 döwre bölünýär. Ata, alabaýlaň ýytalsy güýçli bolýar diýerler, şo dogrymy? Dogurdur balam, dogurdur. Alabaýlaň ýytalsyny ösdürmek üçin olar daňdan ala garankyda ýa-da garanky atlyş beren nimetlendirýärler. Garankyda berilen nimeti ýytyrgan gözläp tapmaga mejbur bolýar. Ana şeý diýem, olaň ýytalsy hasam kämilleşýär. Yörüň balalam. Güjükler enesine goşuralyň. Al balam. Yörüň.
Koy ver oğlum. Ata, ağlavaylar hakda rivayet gurrun vereydi. Ha, bor balam. Hormatly arka dağımız Türkmen Alavay kitabyna tarihi wakany gurrun berýär. Tarihte Aleksandr Makedonly atly dünýä meşhur terkerde ýaşapdyr. Oňa guzur gaýratly Türkmen Alavaýny sowgat berýärler. Alavaýyň äpet gowrusuna gowunyp, onu sinemek üçin Alavaýyň ýanyna peli goýberin diýip gadaplandy. Türkmen Alavaý aýuna topulmadynyň ilki tüýlerini ýerdipdir. Soň duýduruş ýokmyny bir-iki ýola haýwatly üýrüpdi. Soňra aman zamany bermän pilin gerşine minip bir tapar sagyndan, bir taparda solundan usatlyk bilen hüjüm edip, her gedegen pilin gerşine agyz saldy. Ten agyzyna sydamadyk pil gadaply hüjüme geçipdir. Alavaý ol howplardan usatlyk bilen sowulmaga başarypdyr. Şo wagtyň özünde de hüjüm edip pili şobur duran ýerine aýlanyp durmaga mezur edipdir. Bu ýagdaýda deň agramlygy taklap bilmedik pil, häl wagtdan bir gapdalygyna gürpüllep ýykylypdyr. Aleksandr Makedonly Türkmen Alavaýynyň başarjylygyna hayran galyp, beýle geň enaý tomoşany sinlap görmänligini boyun alypdyr. Anha balalam. Türkmen Alavaý hakynda ýene bir rowayat şeýle jemlenýär. Gel oğlum. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Salam aleykum. Salam gowmuny. Gelin agam hyzmat. Şu oğlum Alavaý saklajak diye. Ýöne näme alyp näme goýjagymyzy bilemez. Tuğuleme gatty gowda. Men kömek edeyim size. Eger mümkin bolsa, Gel agam. Ne şu yerde ýürüýte boyun waglamyz bar. saýla oğlum. Ine şunu alayal kaka. Haýsy? Şumy? Hawa. Bolýa. Me gör agam. Erbetde eleken. Hawa. Ýaraýam göwnüňe. Ha bärde başga enzamlaram bar agam. Ine gelin berek. Ha, bularmy? Bular ýürüýte itleň diýişini bekitmek üçin. Bulara köpekler üçin. Hawa. Bularam güjükler üçinmi? Hawa agam. Ha, bu da suw bermek üçin ýalagmy? Hawa goken. Bärde ýürüýte şampunlar amma. Han şunu göröýün. Alagam, başga da görnüşler bardyr. Hil gowdurly. Hilne söz ýok, arkaýyna alyp beriň agam. Onu şundan alaýyn. Bagslaň oglanlar. Men adym Ýalkawagy. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Salam aleykum. Wa aleykümselam. Oglanjyň it saklamagy bolan höwesoklugyny gördümde bir waka ýadyma düşdi. Be. O ne hil waka Ýalkawagy? Men inim ozal owada ýaşaýadym. Men bir çopon nosumady. Ol Alavaýitlerini juda gowurýady. Ol çöle goýun makmagy denne, öz öýüni, çağalaryny, öz göpaly tine ynanyp gidýärdi. Çölden gelen wagty öňünden çykyp boýnuny bökýärdi. Şatlygyny, begenjini türli hereketler bilen bildirýärdi. Oň dostuny bolan göpalygy adam duýgularyndan kem däldi. Hawa wagt geçti. Garaşylmadyk ýagdaýda dostum tarpataýyn aradan çykdy. Eýesini göpaly Türkmen Alavaý çoponyň madarynyň goragçysy bolup galyberdi. It janawar tä ölünçe hiç tat iýitmän. Çoponyň madaryny taklady. Ahyrynda da kellesini madarynyň üstüne goýup can berdi.
Bağışlan oğlum. Adam yaşı gittikçe yukarı bolyan eken. Ine şo günden bäri Türkmen alawaýyna bolan hormatym artdy. Dostumyň itiniň tohumyndan bolan güjük alyp saklap başladym. Anha bir günem öz aladan bilen onu ünsüden düşüräýipdirn. Anha şeýdibem, alawaý menden öýkelep, howuldan çykyp gidiberipdir. Wahy. Şondan bärim onu gözläp, barmadyk gapym galmady. Heýbir ondan habar bolmazmy diýip ýörşüm. Oglanlar, sizden haýşym. Eger görseňiz, duşsaňyz, gaýrat etip maňa habar bere göreň. Hökman ýalkabaga. Oglum, Türkmen alawaýy edil insan ýalyr. Sen gözlöňden ähli duýgularyňy okap durandyr. Saňa da oglum, ihlasyňa görä Türkmen alawaýynyň wepalylygy, namusjanlygy münasip bolsun. Sag bolun ýalkaba. Bassana didem üstüne kıyım, şorbasana yacıklarından. Vah koyun samana çıkanda, şörbasan ayacıklarından. Oğul ver can, kıyıların sultani han oğul ver. Oğul ver can, dünyanın sultani can oğul ver. Ay sağ ol Şeptan. Asıkcan, oğul ve kaydımını yaman coşkununu yerine yettirdin olin. Gelineceğim göresin gelip duruyor diyen. Hovada çeppe çoluk. Ovadan yan gelenin soruğu şeyle olay ya da. Ertir ova gitmeli bolsan, sen hem coşursun. Aho, Akan görünen oklu. Nire aytırım molluka? Doğrudan amay bastık. Menem gözümü ilmedi sol. Çeppem. Sen koyunlar alla koşa ver. Men Akan'ın gözlüğüne çıkayım. Ol bir zadın üstünden barandır. Bol ya bastık. Akan! Akan! Akancan! Akanım, sen kuzucuk halat eden ekenine. Men sen yitensin öydüp alada kalım. Berekella Akan. Alo. Salamu aleyküm. Oho, aleykümselam Nurcan. Katıyırlapsın ne? Eygilik mi? Yok, kovluklu. Bugün hastahanada novatçı durdum. Öýe gaýtmakam sen bilen gürleşäýin diýdim. Oňarpsyň Nurcan, keypi nedirle? Keypine diýseňem molya. Aha. Ýöne. Näme ýöne? Men bir haýşym bar. Aha, aýt dost. Oglum Ýagmyrzana bilýänsiň.
Ol men yeketek perdendim. Owa bilýän. Yadyňyz şämi? O da oglanyna biz diýsen begenipdik. Şoň ýagşy ýagyp duran soň, oň adyna ýağmur dakallyýanem senmi? Sen oň ýagdaýyna gowulýan. Bilejes bilen oň göwüni ýykman gorak gedýäs. Innem alaway saklamaňyz gyna düşüpdir. Oho. Şu ýagdaýda özüň kömege daýmasaň, onu düşünür biljek adam ýok. Alad etme. Men sen ýagdaýyňy düşünýän. Şu wagt men owa barýan. Kakam bilen maslahatlaşyp, sana habaryny aýdaryn. Bolýa. Sag ol hally. Bordos. Sagaman var. Ilan çakıp duru. Gayret et. Gayret et. Yür maşina. Ano, bular nerede? Akkuş, Pelen, Alaway. Aw men size diyem oku. Hani bir yaşasık itçiler nerede itçiler? Mandan gelip çıktı. Ene gelli. Ha, nedir mort? Karagıyız amanlık mı? Uygun musunuz? Sağlık mı? Hani gel geç. Çay başına geç. Geçers. Bir sen veren käkil otun, narpızın, çopon telpen oturdu aho. Her ne sen özün tebip bolup dağdımıza yetişayyan o. Men senden bir daha soracak kulp verdim. Hani biz sizin maşgalağınızı iççiler diýerler ol, näme üçin diýerler ay şonu? Hay. Bilmän rönsoňsan sen. Ne beremiz irki döwürden bäri şu alawaytlaryny ýestirip gelipdirler. Soň senem alawayçylar diýen at galypdyr da ho. Mundan sıktı. Atası, ene. Hani nedir murt al. Wi, yoksa da men sizden bir daha soraýynla. Sonra. Hani bir Karagýyzy Karagöz getiripdir diýen gurrun barly. Şoň jany barmy ýa bir aýdylaýan gepmi şo? Şonu ulul bilýär. Sen bilmän galsyňa mene haýran. Yo bilmesine bilýän, ýöne şonu öz agzynda neştäýin diýdim da. Ay, öz agzynda neşjek bolan şola çyndyr. İrki de urlar men Goňşowada bir gyrhal ýadym. Ýöne onu görmäge dardym. Bir unem göresim geldi de halis injal tapmadım. Şu gece gözüme uyku gelmedi. Dağdanlar turup şu oğluyun içine aylanıp gördüm oli. Yine kara olitim yalma gelip halımı sorayan yali yüzüme seredi otur.
Ana, şo wagtam kelleme bir pikir geldi. Şu kara göz itimi goň soba bersem, kara gözü görmek maksadı bile goň soba barıp, öz halyan kıydım görüp bilerinen pikir kelleme geldi. Ana şeýdem kara gözün kömek bilen kara gyz duulma geçirdim oturuverdim. Şey diýsene. Ananmadan, hana, kara gyzyň özünden sorak göräý. Vay koysana kakası. Qaragız ýa-ni italmadyň aýdýanyň jany bam ya öwünü götürmü? Talmadın yalan gurrunu olmaz. Men senden başga bir da soraýynla. Ha. Nem üçin seni murtla kamagally? Şonu aýdyp bersene. Ay vay, bilýän zadyň soramak näme gerek? Menem şol sen öz agzyňdan esläýin ýa-ni. Ay, eşdetiň gelse eşit onu. Men öýlenmäkäm şeýle toglanyp duran göroglyň murtyary murtum bardy. Göroglyň özü men murtum boran bolsa hayran galardy. Anon soň öýlendim bolun ýengen murtun aýyrdydy. Be. Murt aýrylmak üçin goýlanýarlar diýdim. Howa. Onda şert goýdy abi. Aha. Ya murtungdan geç ya menden geç diýip. Be. Maşgalada agzy birligem saklamaly. Onuň şeýitdim demenem agzy birligi saklaýyn diýip murtuň düýbüne palturdum da oturuverdim. Ýagmyrjan, bulla çaltyrak, kompýuter gurnogyna gijak alýaňa oglum. Men kakym gelerine garaşjak. Kakym gelen soň gitjek. Vay. Uy ana geldi. Geldiňmi sagaman? Urunmasın. Hawa Sagaman gowmadyň. otuyorsun. Hawa getir. Oglum, Kaka gürleşdiňmi? Näme diýdiler? gürleşdim oglum. Näme Şuň diýdiler? belli habaryny aýdarlar. Hemme zat uğruna bolsa, kompýuter gurnogyna gidip gelen soň sen arzuň hasyl etmäge gider. Ýaşa kaka. Ýuwaş, gürleşdi ha. Awal kaka. Bar ejen ýa-ni. Wagty neyin saňa? Men gideýin. Bar oglum bar. Sagaman etip gel. Uğradaýynmy? Yo eje, hökman näl. Ýagmyrjan, sire sap bolgun oglum, Bolýa eje. Dünkü ýagmyryň barlaklarynyň netijesi belli boldymy? Hawa, belli boldy. Yüreğin şikesi adalıp, yüreğinin uruşu kadalaşıptır diye. Allah'can, Hudaýa şükür, bolaýypdyr. İtalmağa gideňizde sire sap bolgun. Böyle. Aha, bu dünya acayip bolsa. Dünyanın yüzü nurdan olsa. Ah yarim, yarim, yarim. Ya beger yarım dehim kılsa gel geley, ne ten ne can ne derd olmaz. Baktım uluy akıl huşum gel geley, aktı gözden kan yaşım. İlla yetti gamli başım gel geley, bundan ayrı feryat olmaz. Mağaley. İlla yetti gamli başım gel geley, bundan ayrı feryat olmaz. Ay sağ ol oğlum. Ellerine güller bitsin. Sağ ol kaka. Han oğlanlar, inni her ýeňiz öz işleýişiňiz bilen bolun. Men ataňyz bilen maslahadım ma. Bolýa kaka. Yürüýdim. Onna menem goňşulara baryp geleýin. Bolýa, gidiver. Ya Allah. Wah aýajyk. Yer nämeň maslahaty? Haydi otur. Kaka, şäherde men bir gullukdaşym ýaşaýar. Adyna da Nur diýerler. Özüm Lukman bolup işleýär. Şoň bir haýyşdy wa kaka. O ne haýyş? Kaka, oň bir ajdar bilen deňduş ogly wa. Olum alawa saklaman ışkyna düşüpdir. Ha, şey diýsene. Ýeke çaglar bolan soňam göwüne degmejek bolýarlar.
şu alawaýlamyň birini beräýseň diýip haýyş edýärdi. Hay oğlum, bu bizim alawaýlamyz şäherde ornamaýmasa. Men äsen bu pikirini oňlama oğlum. Kaka, on başga da bir sebäbi bar. O näme sebäp oğlum? Ol oglanjyk dogluny ýürek şikesi bilen dogulypdyr. Ony göwüne degmän, ynjytman, gorak gedýärler. Innem şol oglanjygyň arzuwyny hasyl etmeseler, Howa? ýüreginiň ynjamagy mümkin diýip gorkýarlar kaka. Näme de bolsa ýardam edäýär kaka. Bolar oğlum. Ýöne çağalary öňünden düşündirmeli bar. Olar öz alawaýjyklaryna ýyda gedip olar bilen gaty güreşdiler. Onda näme kaka? Nura geliver diýsem bolýarmy? Howa, geliberdinler. Oho, Nuri. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýagşymyň haly? Ýagşydyr. Gowum ýagdaýlaňyz. Salamu alaykum. Bize Ýagşydan gelen. ýagşymy oğlum? Şükür Hudaýa. Ay gelen döwlet diýipdir. Owa gara gurgunçylyk mı? Owa. Da şükür. Kaka, ine şo diýänim gullukdaşym Nuri. Bulam şo diýän oglanjygym Ýagmyr. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Salamu alaykum. Hudaýa şükür. Hani öýüň gireliň. Hormatly mehmanymyz bordyňyz. Hewwe tormat edeliň. Filaňyz üçin taňar elkazyn italmadagy. Ýagmyrzan bugüne gatykän garaşdy. Oň arzuwyny hasyl edip biz gideli. Nesip etse arkynçylykda mehmanyňyz bolar. Bolýa da. Ýöreň onu etleňäni baralyň. Ýöreň. Ýagmyrjan, ynga alawaýlar. Isläniň saýlap alber. Ine şunalza. Ne diýetsin? İýdegini kemetmä göre. Aduwy pallar.
Sağ olun. Taňar el kızın italmadaga. Nezip etsin. Koşuna tak bolsun. Bolya haly. Nesip etsin, Sağ ol. Nurcan. Sana da taňar el Boşuna tak kızın. bolsun. Nezip bolsa görüşeriz. Nesip bolsa. Wi, ýoksa da. Ýağmurjan, şo suraty getir. Bolýa kaka. Anha kaka. Anha şoýty ýal kawaga diýen bir ýaşyl gözläp ber. Eger duýsa aýsaňyz, şu belge habar edersiňiz-de. Bolar. Dur. Men bul ite ýerden meýdanyň elýäkem ýola sataşdym. Ýylan iti çakypdyr, ýöne it ýylany öldüripdir. Men onu şäheriň gyrasyndaky it saklanýan ýere ýerleşdirdim. Men oňa hökman jaň ederim. Gayrat et oğlum. Gayrat et haly. Sağ olun. Bolya sagaman var. Koşuş oğlum, koşuş. Men sana düşünürdüm mü? Yine nesip etse, Wepal bile Ýagmyr ögrün sözüň bark gaýdaýarsың da. Ýöne berk ýadynda sakla. Wepal menki dip diliňden ıptyrayma. Oglun ýüregi agyrlar. Ýüregini agyrdardyň. Bolýam oglum. Bolýardy. Ani, koşuş oglum, koşuş. Koşuş oğlum, koşuş. Yer alabay, näme üçin durdyň? Ya tanşyň gördüňmi? Ya dur şöyle gör, dur. Lira var ya, dur. Ay. Men seni gözläp barmadyk yerim, kakmadyk gapym galmady. Wepal dostum, sen asyl bärde keliňe. Bağışla men dostum. Men seni ünsön düşürüp, göwnüňe dökdirin. Salamu aleykum ya şöyle. Ha, wa aleykümselam inim. Sizin itiňizmi? Ha, Itiňizi ilan çakypdyr. Gorkulda da ýok. Zäher bedeninden çykarly. ha. Gejergisinden berdik. Berekella. Sag bol inim. Sen men dostumy halas etdiň. Taňyr ýalkyzyn inim. Arkaýyn alyp gidibilersiň. Ha, bolýa.
Oglum, yatan okmu? Häzir ýatjak kaka, sagaman ýatyp dur. Bravo. Nähili, boljakmy? Ören oğul. Yanlışmasam yine bir ajaýyp aýdym dörejek de. Gilliň olmasa aýdym näme hakda bolarka? Bağışlaň jenap. Gynansak da men onu size aýdyp biljekdäl. Goý ýagmyryň aýtşaly girliň sir bolsun. Ýöne aýdym taýyn bolanda ilkinji dinleýijimiz siz bolarsyňyz. Men oňa sabyrsyzlyk bilen garaşarym. Hanaýsana, balamyň ýagdaýy nähili? Öňkü barlygy bilen deňeşdireňde men haýran galyryan zat ýürek şike saýyrlyk giden ýaly. Eger şu gidişine gitse, Ýagmyrjan operasiýa etmek zerurlugy bolmazmy kadiýe? Inni bu göz ýaşyň näme? Nuri, ýygyma fersal görsem, 15 ýyl geçipdir. 15 ýyl. Oň ýüreginiň şikesi meni gorkuzyp geldi. Allahjan geçdigi bolsun. Ýagmyrjan bar, ähli boş wagtyny alabaý bilen geçirýär. Oňa bir zatlar gurrun berýärmi, öwretýärmi? Oň bar aladasy alabaý boldy. Belki şol zatlar oň derdine melhem berýändir. Eger beýle boljagyny bilen bolsak, öňrekden alyp bererdik alabaý. Her zadyň öz nesibeligi bar diýilýänne. Hani gowsy sen şadyanjy salsarsana. Sahabyň işi haýyrly. Ajdar, itiň aýlamaga gitjekmi? Gitjekkä. Ajdar, sen nahar yiyecekkämi? Yiyecekkäl. Enesi, azara galmaň häzir özüm marçak. Yok giydim, on azarı bolmaz. Enesi,
Son wagtda Ajdarjanyň hiç ogry ýok da. Hiç tat bilenem seri ýok. Gowurýan alawaýyn alyp gidenler bäri biziňe sözümize de jogap beren ok. Enesi, siz atasy bile gürleşip beräýin. Alawaýyny bir jegede görüp gaýdaýsyn belki açylşar. Bolýa, men atasy bilen gürleşip göräýärin. Oğlum, ýör. Men seni ataň bilen gürleşdireýin. Ýör bala. Talmaz. Hawa, aýdy ber. Hani agtyň bilen bir gürleş. Bar oğlum. Ajdarjan, hani geç, ýanymda otur oğlum. Al han oğlum, çay urtlu. Aytan oğlum, sen näme alyda goýýa? Ata, men Wupalyny görüsüm geldi. Men şo çukura gaçyp, oň bilen iki çak galamda. Men seni hiç wagt ýeke goýmarnyp öz-özüme söz berdim. Şoň üçin men onu unutup bilemok. Oğlum, men sana könelerden galan bir tymsal urun bereýin. Gadim döwürde uzak owalaň ýerinde bir akyllar ýaşapdyr. Ol elmedama taş töwerege ýagtylyk berýän şemi bile ýaşapdyr. O şem oňa diňe bir ýagtylyk däl, ýyllyk bolbam kömek edipdir. Günleriň birine ýanka akyllar garaňkylykda gidip barýaka, soğukdan ýaňa titir-titirde oturan bir çağa gabat gelýär. Çağa ağlaýady, gözlerine gorku bardy. Akyllar çağaň bolşuny synlap durşuna, bu şemmeň ýüregiň ýagtylygy, hem ýyllygy. Häzirki wagtda şemiň ýyllygyna we ýagtylygyna sen menden has köp mätäş diýip şemi oňuzatdy. Çağa şem alyp ýoluny ýagtyldyp ylgak gitdi. Akyllar oň ýüzünden seredip galdy. Az wagtdan ýoluň çetinne duran jaýyň içi ýagtyldy. Oly ýagtylyk we ýyllyk gurşap aldy. Anha oğlum, öz ey görýän zadyňy, ýüregiň ýagtylygyny başga birine berip bilmek, ol adamkärçilik hem hakyky jomartykdyr oğlum. Düşündim ata. Men Wupalyny ýagmyra berenim bir jigim gynanamok. Men oňla habarlaşmam durun. Gerekli maslahatlara berýän. Ýöne men Wupalyny görüsüm geldi. Onuň haýyrly oğlum. Ýagmyram Wupal bilen uranşerse wagt bolandyr. Olaň nerede ýaşaýanyny bilýän. Gitdejik gördük elay. Ýöne
Men aydanla unutmagyn oglum. Bolýarmy? Bolýar. Bar oglum. Menin yakın yarana vefalı alavaya dertleşenim ke yara vefalı alavaya dertleşenim ke yara vefalı alavaya doğum damarımda buyson yan görünümde sarpağma dövürümde vefalı alavaya doğum damarımda buyson yan görünümde sarpağma dövürümde vefalı alavaya vefalı alavaya ömür bakı vefalar seni ırar vefalar Vasfın yetir mukamsal vefalı alavaya ömür bak vefadan seni arar vefalar Vasfın yetir mukamsal vefalı alavaya vefalı alavaya vefalı alavaya Vepaly alawayım. Men häzir gelýän. Upali. Upali, tanaydınmy? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Qowmy adaýlar. Baryan diýip ahir gelipsiň-o? Owa. Ajdar, sen aýdanlaňy dol berja etdim. Sen berdiň iýmitleňem izgiderli berip dur. Hana, yatak. Vepalyň yatagy. Tuweleme. Bulardan başga da. Ene. İtler üçin niyetlenen dürlü iýmitler bilen iýmitlenirýär. Wepalyny hepde de bir gezek veterinar Lukmanyny görkezýäs. Lukman, Wepaly, sagdyn we qadaly ösýär. Gel Wepaly. Ajdara öz başarýan zatlaryny görkezeli. Wepaly dur. Ajdar, ine biziň öwrenen zatlam. Dogry. Birinji. Wepaly, otur. Ha? Berekella. Tuweleme. Hey, Wepaly. Tuweleme. Berekella. Berekella. Akyllyňa öňüm bilýärdim. Wepaly şundan başga da 10 fan tawşyrygy ýerine ýetirýär. Ajdar, tawşyryk berip görany. Wepaly, yat. Aha.
Olaýanyňy ber. Olaýanyňy ber. Ha, berekella. Berekella. Bu zatlar sen mu näde öwretdiň? Alabaylar bilen sabar, hemem söýgü bilen işlemeli. Itler duýur bolýar. Sen oňa hormat goýsaň, o sana mähir berýär diýip, gahrman arkadağymyz Türkmen Alabay kitabyna ýazypdyr. Ajdar, bu gece bizde yatıp giday. Yine urgun yatmağa gelerim. Gün yaşmağa öýe barayım. Bolýan, sağ ol. Bolýa, sağ ol. Vefali. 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 Vefali! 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 Neredesin? Vefali! Kaka, Vefali yok. Kaka! Vefali yok, kaka! Alo. Alo. Halli. O Nuri. Ýagmyrzanyň wepalsy gidipdir. Ha. Töwerek taşdan iyi dedik golin. Gördün bildim ýok. Be. Ýagmyrzan ala dedi. Gaty tolgun ya. Ýürek şiketi gaýtalanan öýdük korkýan. Wepalsy da barana dälirdi. Gaýdy berdiňmi? Geleýdikmi? Berdi. Häzir ýertdiýän dost. Bolýa ony gaýrat et. Ajdar, sen edýäniň näme? Näme üçin bu iti ýagmyrlardan alyp gaýtdyň? Hali hani koşaş? Men sana diýän. Hali hani koşaş diýän. Kaka, it alyp gaýtdyra oglum. Hali. Näme boldy? Bilmedim de. Oğlanın bu yerde günahı yok. Bir Türkmen alabayının yine devrgedek öňke ýetine göpallyk görkenmegidir. Barın. Hayal etmen iti ýetine eltip gaýdyň. Mani min senem.
Gel. Wepali. Wepali. Wepalim. Wepalim. Men seni gözlemedik yerim kalmadı. Wepalim. Yağmur. Doğru düşün. Wepaliň özü barandyr. Ajdar. Men şuun bir zada göz yetirdim. Wepali seni ogoryan eken. Bu ýagdaýyny gaýtalanmazlygy üçin mende bir teklip bar. Näme teklip? Gel Wepaliň synlap göreli. Onu gezekli gezegine ýanymyza çağıraly. Wepal kimiň ýanyna barsa şoň bilenem boluversin. Yok, yok Yağmur. Onuň awalanok. Wepali senki sen bilenem boluversin. Yok Ajdar. Sen maňa nefsi gaýrýanyny bilýän. Ýöne men aýdýanym etsek, biz üçin näl? Wepaliň rahatlygy üçin gowul. Yok Yağmur. Sen meni alad etme. Wepal özüni nirde rahat duýsa, şo ýerde de ýaşar. Wepali, gel bäri. Wepali, gel bäri. Ajdar. Wepali biziň alalaşmamyzy, dostlugymyzyň berkemegini, Agdy wir bolmamyzy isleýär.